Assalamu alaykum. Mehriban ýeşler Türkmen we teleýilminiň edik muşdoklary. Gatma gydamy saýtynda toýlaryň sany, bayranyň sany, gün sany ýyl sany köpelýär. Bizim hormatly prezidentimizde Bagtyar halkyny eşretip bolan durmuşda ýaşadýany üçin çäkli tawatymyza aýdýar. Hormatly prezidentimizin jany sag bolsun, Türkmenistan rowaşlygyň watan ýylyna diňe üstünlikleri rowaşlary betelmegini tüýsürekden ardy edýär. Hemde 0504 qysa telefon belgimizden SMS habarnamalaryny, tekliplerini, sowallaryny uradýar iýleşmez. Hawa sizin her biriňizde tawatyny aýdýar. Entem urady bermeli, gahryman qadamyny döredip berýän sany ulgam arkaly gelýär sizin SMS-leriňiz biz üçin hem ýakymly hem wajyp. Inde de mehriban ýeşler bugün iýun aýynyň 1-i çağlar goramaň halkara güni. Elbetde gahryman qadamyz ýurdumyzyň geljegi bolan, ýurdumyzyň geljeki ýaş nesillerini giň dünýä garaýşly, ilmli, bilimli, terbiyeli ýaşar bolup yetişmekleri üçin ähli şertler we mümkinçilikler bar. Bizim hormatly prezidentimiň döredip berýän şu şertlerini esaslanýar. Şuň behteşrat getleşimden bayramçylyk tanyna tomjy etmäge çağırýar. Iýun aýynyň 1-i diýmek çağdary goramaň bütün dünýä halkara güni bolsa, ne körpeje barajyklar bilen şuň özara behtleşýär. Tanamadyňyzmy? Ne? Buňa adyna Suhan diýär. Bu gyjagyň adyna da Hatice diýär. Onsoň diýäňizmi? Onsoň adyr behtleşip başlaýar. Ýöne behtleşip gepleşmeden geçen tandan mümkinäme topor bolup beýarşýarsa. Şoň üçin kömekçiligiňiz gerekmi diýäňizde? He? Kömekçi gerekmi? Kömekçi aýdaýlyk kimdigine, Suhan? Kömekçi gerekmi? Kömekçi gerekmi? Yok da gülüklerini eşitetiňiz. Kömekçi gerek bolýar. Durmuşda da etip boda her ýörjün ädimleriniň ýakyn prototlarynyň şaýady bolan mehriban bilen käbelimiz etatanam. Ine biziň körpeje bağlajyklarymyzyň käbeleri. Ne ýigidimiz we gapdamyzda Suhanyň familiýasy Hojak. Diýmek ýurdumyzda meşhur aýdymşymyz kimma Hojak familiýaly? Bildiňiz Türkmenistanyň halk artisti Sagadurtyn Hojak bar. Perdendi Suhan Hojak bize beýleşýär. Ikinji mehmanymyz bolsa Hatice Öwözowa. Ýöne Öwözowa diýäňiz kimka gözel Öwözowa? Ýok, on kakatynyň familiýasy Öwözow. Durmuş Öwözow tanýanmy? Meşhur diýipçi hada negidimiz oňa maşgalaty. Ýurdumyzyň meşhur bilil owazy aýdymçydan anymaz. Parlak gelmez atgydan artistimiz Züleyha Kakaýew bugün bize mehmançylykda öz mehriban prezidentleri bilen körpeje barajyklary bilen özara häzir beýleşdirmäni. Inni ululamaza geçmäke Hatice Suhan kim bugün bize ýeňiji bolýar? Beýle çykdy. He? He, kim bolýar? Bileňok, näçe bileňok? Öýde çyp utanjak bolýan, ha? Beýle däldiginde açyşar täzir. Tanyşar ýakynda. Suhan kim ýeňiji bolýar bugün? He? Yo, oğlana kim var? Bildiğim el bolya, bildi. Bir ani berekella. Köp sağ olun. Züleyha, sağa dortan gepleşimizin çağını kabul edip gatnaşyňyz üçin elbetde maşgalaňyzda bugün bayramçylyk güni ýurdumyzda çağır günje dünýäde bilinýän mehriban prezidentlerimizi çağajyklary gorama halkary güni bayramlar gutly bolsun. Elbetde biziň gözümizden görüji her bir enata öz mehriban prezidentiniň bir bagtyna, bir ýakyn prototlaryna gonyp buýsun ýaşaýarda. Şu şertlerini döredip berýän gahryman qadamyz elbetde alpara işleri prezidentlerimiziň enatanyň bir medeniýetde diň jalyp elbetde ýurdumyzyň eşitip bolan durmuşyň höýdüni görüp ýaşamak üçin ähli şertlerimizden bar. Bayramçy gutly bolar. Ilki bilen mümkin bolsa beýle taga dursun bir başlap berseňiz. Başlayın. Ana howanç dogurdanam biziň şeýle Bagtyar asuda asmanly ýurdumyzda mehriban arkadamyzyň saýatynda agdy bir halkymyz, parahat ýurdumyz bar. Şular ýaly ajaýyp ýurdumyzda toýlar ulaşýar, bayramlarymyz, toýlarymyz gün-günden töweleme şatlyk şowkun bilen bellenip geçilýär. Şu günden biziň çağajyklarymyzyň bayramçylygy, bizim öz çağajyklarymyz bilen siziň gepleşiňizde mehmançylyga geldik. Häzirin haçykyş ederiz, beýleşeriz. Awa şu pursatdan peýdalanyp bir de şeýle Bagtyar zamanamyzy peşkeş beren biziň sunugadymyzyň hak hossary mehriban gahryman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Goý mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, belent başy aman bolsun. Tutýan tutumly işlerimden meýlek rowaşlyklara weslensin. Biziň ýurdumyzyň gelejegi bolan mehriban çağajyklarymyzyň hemişe şadyan gülküler belentden ýaňlanyp dursun. Şolaň janlary sag bolsun. Ýurdumyzda elmidäme bede bolup gelsinler. Çok sağ olun. Az boňa sahil bolsun. Leyha başlayın.
Biziň atuda ýurdumyzda mehriban arkadamyz çağalar üçin ähli şertler döredip berýär. Esasanam biziň ýaş nesillemizin tagdyn bedenli, tagdyn ruhly bolup ýetişmek üçin ähli şertler, ähli mümkinçilikler döredip berýär. Biz şu ýurtda türkmen bolup, türkmen dinany bolup ýaşaýanymyzda bu ýa çağalarymyz bagtly, eneler bagtly, biz bagtly, biziň ejelimiz, biziň enelerimiz bagtly. Sunugotumuzy, medeniýetimizi, ähli milliligimizi dünýä ýaymaga uly mümkinçilikler döredip beren. Şu medeniýetimiziň hak gowanlary mehriban arkadamyzda köp sag bolsun diýär. Goý mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, ýyly urp ýakbyt watan ähmiýetli ähli tutýan tutumly işler rowajartyn. Köp sag bolun, ardydoňa fasyl bolsun. Ne? Şerde Hatiýany gurulmak üçin sowal bermek bolýar. Hatiýe. Ejen aýdymlary diňleýärmi? Ha. Ki hemmetine bilýärmi ýatdyn? Haýş ejen aýdymlaryň içinde haýtyn has gowarýar. Ýagşaýar. Ýaş, çalaja aýdy bilýärmi aýdym? Haýt ýagşaýar. Bilýärmi? Sözler bilýärmi? Çalaja hinden bere bilýärmi adam? Ýagşaýar. Ýagyar seni ýatladım. Bu jaladam jalan galmaгаline. Yüreğimi qasıryan sensiz geçen gün. Sevgi beren dünýäň aýralygyna. Ay berekeller ejem ýeni ýöretjek ýan bu taýny ýan tolemek kiçilikden. Nememi? Hökman aýdymçy bolýarmy ejem sana ýa-da özüň saýladyň gowarýarmy şu? Onda gelecekde näme hünär saýlap alasyň gelýär? Aýdymçy diýjek, bilmem şey diýjek. Kaptanyň diň aýdymçy boljak ha? Ha. Nesip bol. Ejem derem geçirmeliler. Bolýar. Näme diýelmedem aýtda. Biz näme bolýar sana? Akıllı bolýar. Bilen Lukman edesini gelýär. Lukman. Yürü mar başlatda näme içme dema bilýärmi? Dema bolýar. Ona geçer. Tuhan, ejen aýdymlaryna diňleýärsiň. Sözlerini fadan piniyat berýän diýip açynmy? He? Bilýärmi aýdymny? Haýdym gowarýar. Bolýar, aýdym gowar hinden atda biziň kimira aýdym çykaty ýok bar. Aýdym aýtyp başladyk, märekkäm oturatlarlara mäli ýüregini tutup gaýda aýlyp başlaýarlar. Ýazyny üçin. Haýdym gowarýar. Hem aýdym gowarýar, ha? Hem aýdym gowy. Ýer-ýerine gowdur hem aýdymy, tapadosyň, ha? Özüm näme bolasyn gelýär ulanyňdy? Suratçı. Wa, suratçy. Suratçy, fotoaparatda surat aljakmy ýa-da surat çekjekmi? Çekçi. Çekjek. Çekip bilýärmi şu surat, bir näçe suratlary? Nähili görnüşdäki suratlar çekme gowarýar. Janalarmy, tebigatmy ýa adam portretler çekme gowarýarmy? Adam portret. Adam portret. Onda özüň çekdiňmi? Ejen çekip gördüm suratyny. Çekkä hemmemden çekip Çekdi bolýarmy? Şu diýişiňi çekdi, hemmemini çekdi. Gelecekde ustad suratçy bolmagy ardy bolýar. Tawa. Tawa. Onda näme gepleşiň dowamyny Fatih ýene doktor sorfa kimede? Tawa. Onda näme? Bäfleşe başlaýar. Bäfleşe başlamadan odur. Ýene topor da, maňa bir ýeňillik dörede ýaryp topormada bir at goýan mümkin bolsa. Maksatda şey çık. Hatice. Tuha. Mukam diýýärli biz. Mukam bolýar. Mukam. Var sen taýla. Lukmanla topor diýärmi? Bir ýokuşdan Lukman olaryn. Böyle. Lukman eşiklerini, libatlaryny içerine alyp şu näçe şoňa gydykdyrjaga bolýar. Böyle yok, öyle itläniň aýdar. Näme topara adymy bolsun. Yella. Yine öyle sayla. Bolly. Onda mukam ýyllar elbetde mukamy 3 saatlyk bilen ýerine tirsen, saatça mukam ýerine tirsen ýyllar bolmagam ýakyndy. Diýjek bilen atlamadan gabat getdi. Onda mehra eleşler görüşmek ýaly toparmada emele geldi. Ýyldız topary, mukam topary ýa-da biziň özara bäsleşerler. Onda näme? Birinçi şertimiz şekilli sowal. Türkmenowady tomaşa diýänmi? Hatice. Görýärmi? Hawa. Diňe ejen şekil aýdymdan görýän gerek. Başga bir aýdym aýtyp başlady, gün geçirýär, başga. Yok görýän eýleklerim. Kimkin görýär? Görýän. Tuhan? Görýärmi? Türkmenowady. Hawa. Onda näme? Şekilli sowal. Türkmenowadyny tomaşa diýen şekilli aýdyma. Ýa-da ýönür görýärsen şekilli aýdym görýär. Ýöne aýdymam ýok. Ýerine tirýän aýdymçym ýok. Diňe bir näçe şol şekilli aýdym düzelen pursatdyr. Ondan soň şol pursatda gabat geljek bir näçe aýdym eşdirýär. Siz bilmeli, ýyllar mukam topar. Haýsy aýdym şol şekilinki ya ha o gabat gelýär. Düşünmedik bu adam ejeleňe düşünür. Gepleşime gatnaşyp ýeňiz bolup görünür da. Şoň üçin häzir biler.
Näme tomuş edýät mährim aýylaşlar sizde jekmejek düşünürdik. Siz düşünýärsiňiz, etaglarym görbeje barjyklar sizin özüňizde bäsleşir ýa-da bolsa tomuş edýät bäsleşir şekilli toba sizin bilen. Onu gepleşimde reşýary Oral Murat Atamradow mümkin bolsa Oral Murat birinji aýdymsyz şekilli topadyr. Tomuş edýät birinji. Näme hakdadyr öýdýäňiz aýdym? Soňra näme hakda bolup biler? Çağalar hakynda bolup biler. Onu pikirlemez dogry mukaýada biler. Onu ýa-da bolup bijik jogaplamady tomjy edelim. Başlayalım. Özledim bağlanışının, özledim kıyılar içinden. Gözüm düştü gül cemalına, yıllarında gülümde. Aha, ýene de bir näçe aýdymlamadan onuň diňlälim. Odan jogaplaryňy da eşitip bereriz. Şeyle bir ürtetti kara kaşlarım. Herle halas ettin beni yılgara. Aman benim yaşadık yerin. Şol acap gün şol acayip yılgara. Ýene soňky 3-nji aýdymymyz bar. Onuň diňleýär. Ondan jogaplar eşitýär. Adın ayday atma ara, tanışarsın belki. Gitti gönlüm sen dildara, ehli duygum sen ki. Aylana aylana anında kara gözlüm. Dinle sen yanımda sevsizlüm. Şekilli aýdymlamadan şundan ibaret. Onu mukanda buradan başlaýaly. Ugan, bildiň mi haýsy bar berýär. Toparda şuň bilen kömekçi bilen maslahatlaş. Üçüncü diýäýeli. Üçmi? Üçüncü diýäýeli. Özüň bilýän ugan. Bilen okma. Nätaşmy şekiller. Görün şekil aýdymlar meňleşler ha. Ýok. Onu Üçüncü diýäýeli. Üç diýär ha. Üç diýip belläp goýuly. Üç diýär, mukam topara üç diýär. Ýerli topar jogaplar. Bar. Bir. Hava. Iki. Arasına kodu kılıklı ver ha. Cedirleşýär topardaşlar. İkinci. Ne? Böyle şu ülkeden kadar. Bar. Bar. Bir diýär ha. Sizden iki diýär bilen. Şu aydıma eşitdim mukam diyen, şu an gördüm mukam diyen ikinciyini. Diýenetdir bilýän aýjan ha. Gepleşip turýansa şey gitken bolmy? Indi şey ýalňyş jogap beriň bolmy? Bol. Onu bir diýär ha. Bir diýär. Orada onu bir diýip berledi. Ýedik kapmışlar. Onu jogaplara beşläýän bar ýa. Diňleýär. Tomuş edýär. Özledim bağlanışının, Hatice doğru ettin. Doğru, näme urwan ýerine ýa-da gülümdi. Bir, dogry jogap bir eken. Hem näme Hatice bildi. Gördüňizden. Beter tuwalyn. Berekeller. Başlanýa elbetde dowam edýär. Ýene de şuňaly, häzir ilki bilen aýdymsyz şekiller. Bu ganzan institutymyz edýär. Hatice başla. Näme hakda bolup biler aýdym? Ece var da. Ece hakda bolup biler. Ece. Näme bala bardy da, çağa bardy da. Çağaçyklaryň bar atal. Olam bolup biler. Bolup biler ha, tuğan. Bolup biler. Gatnaşan deňmelerine meňkilik olar diňläp oturma. Hana näme? Ece hakda mı, bal hakda mı, ona ýalar aýdymlar eşitmek soň biler, görürs, tomuş edýär. Yüzlerine mehir suyu çayının
başıdır ak yollarım inilir yüreklerine mukaddeslik koyulun Sü başıdır akballara inilir Aydın tanış mı? Yok, kim aydım çıktı? Aytacak. Ha, tamam Aydın. Yine tanışı derleyin. Ne demek bugün dünya demektir Bu elemsiz bulsa inelir kaymaktır Atlayacak böyle bir yana. İnemi süymektir, vatanı süymektir Yüreklerim merhemi ezineler Yine. Üçüncü ayda tanışı derleyin. Ondan sonra cevaplanıp estirir. Acayip dünyanın gövürden başı Yaşasan zamsız ençeme yaşı Oğullar önünde eriyenler başı Beni canım benim mehribanine Ne cevaplar mukam topar fikirleniyança yıllı toparın cevaplarına bana tayin bin. Fikriniz var mı? Hatice biliyor musun? Şekil tanış mı? Täze ütýän her şekil. Ey teadere, yine teadere. Teadere, benim biri. İkinci Hacı Yar. Hacı Yaman Wow, Hacı yazmam ya. Ol beýe bolaymy? Hatice yine bölünüm fikirlenir. Şimdi dinleyelim. Yöne men 3 diýen ýöne şoň pikirini kabul edýär. Bir üç diyen da. Hatice neçe diyen? diye. 2 diyen. Doğru cevap 2 diysene. 2. 2. Mektepde goýan sanım 2 diýip. O değil mi ya? Neçinci sınıfta okuyan? 3. 3'te. Aa. Onu 3 olay mı? Ya 2 mi ki? Ýok, Ya, iki mi? Goşuljak gel. 2. 2'de gali. Böyle. 2'de gali. Yıllı toparmat 2 deydi. Suhan sen neçinci sınıfta okuyan? Ben de 4 mü? 4. Cevap yok. Yine doğru cevap mı 4. Kim aydım? Üçüncü aydım. Kim aydı? 4 kulay senin fiyametir ya. 3. aydın. 3. 3 diye. Suhan 3 diye. İşte ya Yelman'la. 3 olma Ahmet. Kırına da. 3 diye ha? 3. Bol. Öyle işte. Anak cevap mı? Suhan. Yok. 3. Ha? 3. Bol. 3 deyip belledik. Şey edip de dille ne? Suhan'ca. Olmasa yönlü koy murla atıyorsun oğlunun içinde. 3 diye. Yine de yılda param 2 diye. Benim onunla 1 diye. 3 ayda ben bizim oğudun yine şekli hayska. Onu hazır bir de oranrak görküdür. Başlayın. Doğru cevabım yine şulaydı. Ne demek bugün dünya demek Men dagat bermedim ýöne 3 mi kayıttı? Çünkü tarifini Şeýle şu 4 gol etýän tam täze çıkartdı. teyze çıkardı. Yine hattaydı mı? Men gördüm, ýaňşy şekillaydım ýöne. Şu Hacıň aýdan ýerler gödüňme gelýärdi. Yani hacın aytlayan yerlerim yankı şekilli fırsatlar. Ufan, Ben uturup başladım. ruhtan ismini esafi. Değerde esafi, men diýeniňi jolum diýen düşünjelerin gizen yok. Esasdan bir değişip gülüşüp olmak. Şekil aydan görmäsiň. Doğru değil mi Hatice? Ne orada atın gurlaştın? Yok. Restoran gördün. Tanıyam orada. Restoran şu. Birleştin öýden şoňa. Şunday berip öde. Oo. Görkezim barma var. 2 diýdim seni. Yok. Yaman anamla jogap berdin Oo. görmedin. Bol çynyň aýt, nädip bildim? Hacı görýän şondan men. Bol. Hacıyla gower ya. Doğru, şanslı. Ondan berekeler. Yine şu diyarak, yine ikinci şekillerimiz var. Onu görelim, ünsici tomuş ediyat. Umumi şertimizden neticetim burutuk beriyat. Yani kimdir, en zor olsa şurada biliriz. Ondan ne mi? Bir de olsa 3. aydırda fırsat olarak tomuş ediyat. Başlayalım. Bilmiyorum görünecek. Görünmedik şulan.
Görmediniz deyip, yürüytü, terdetteniz görünür deyip sayladık da. Näme hakda bolup biler, Tufan aydın? Mesele. Çağa. Çağa hakda bolup biler, çağacık oynap ber, aşık oynap ber. He? Ýen bilýärmi? Onda tomaşa edýär, birinji bolup bilecek jogaplanmaz, ünsüjek tomaşa edýär. Kadar güyen yine adına mutlu bir ay bibi. Sağ tarafa şuuru saçar gülürdüm ay bibi. Kara karşın gül şargadın kalın karşın ay bibi. Şirin sürdün yüreğimde tuttu mekan ay bibi. Gülmeni şöpürden yaşım dolu bakarım say bibi. Keler ütgümäke gün ikinji aýdyma geçelim. Şar tarafın urtasın Ağalkımın maralıydı Hattan gününü yazın Tıfalaşın maralıydı Hattan gününü yazın Tıfalaşın maralıydı Üçüncü aýdymam bilen gelýär. Onu hem Oğaçqa hakykatda. täze aydymlar goýupsyň da. Ýok, has täze. Iň täze. Görülmedi. Ekmeğin alana yanım yalvara yalvara Derdimin ağrın dilini yanım yalvara yalvara Yok, hadi. Ekmeğin alana yanım yalvara yalvara Derdimin ağrın dilini yanım yalvara yalvara Emme gelin mihmannamada jogap beräň de dip ýalwarmak hukman näme tädiýet? Şoň üçin mukam tapar. Üçüncü. Diň üçlük Gene bir tutturýar. üçten tutturdu. Diň üçten tutturýar. Gowy tiçärene üçlük. Kömek edecek mi Huwançda? Kömek eder. Önümüzdäki iki şertlerde 3 diýet tugan ýene İkinci de. diýeli. 2 diýet ha bu İki kadar. diýeli. Belki birdir ha. Bir diýel mi ya? İki. 2 diýetmi? Çakla bay diýänmi ýa şoň gabat gelýär? İki diýeli. 2 diýet ha. Radil şäme jemy. Onu 2 diýet ha. 2 de galy. Awo, ýyly topar düşünýärmi? Şu kiýimimi düşünýärmi? Kıydır ha onu. Näçe? Şu gün teň bayramy. Awo. Teň çödýän şu gün. Näçe? Bir diye. Bir diýe? Ýalňyş diýip durdyň ha. Yo bir diye. Ýalňyş diýdiň ha ýöne sen. Yo bir diye. Ya şu bir diýen, ýa-ha 3 diýdiň. Näme pikirim ütgedi? Biletmi elýärdi? Yakınlaşat. Gabat gelýär. Kim meňdeş? Aýdymy? Aýby, meňdetdiňmi ýa? Aýby, baýdym aýtdy da. Ýa tanýan. Jaňgy döwrüdür la. Aqy tanýanlaýmasyn? Ha, aýby, şu ady. Sen öde bir Türkmen owadyň öňünden türen o Şey, goýdy. şu öýde şeýle ýaly. Doğru. Hanonno tomaşa diýär. Bir bilen ikiň saýladylar. Bizim mihmannamyz, körpejelerimiz esasy. Siz haýsy saýladyňyz? Siz körpejeler tomaşa diýärler. Onu ýadyr biler. Tomaşa diýär, ine de dogry jogap. Güyen yen adına mutlu görküm ay bibi. Sağ tarafa şuuru saçar gülürdüm Aýtdy, bana ay diýjek bibi. dogry gördüm bu şekilde. Ben de rejissör bolaydım. Ben ha, o da aýdym sormasa. Lukmanymyň kär tapdyk. Esasy begenler ýa-da şu getmiş Hatice öz kär tapdy geljekki. Ejeleri kakylary Lukman etjek bol öz aýdym sordy. A biz tuwelemi rejissör okuýuny açdyk tuwelemi. Sen wara ýene şu getmiş kutaýa gurulaşalyň. Oral Muratda ýeriňe çarşadylar. Uradmır, yok, Uradmır'ın yerini tutacak seni. Bolýarmy? Bilýär ekeniňi. Bolýar. Onda näme? Tomaşa edýär, Mehribanlyk tomaşa edýär dowamy ýönüm birinji şertimi tamam boldy. Şekilli sowar şertimizde umum hasap boýunça bir non hasap bilen ýylly topar asman uçup başladylar. Ýönüm tek gelecekde nefik bolsa Suhan men tijenjek käwatma. Şuların güleşikleri pişirdi, jogabyny aýdaryn, aýdan iki bolup bir oglany bolupdy. Bolýarmy? Men ýene Arkay. ýa-da gürleşdim Tuğanla. Tuğan sen oglan. Ondan Şoň üçin utulsam hiç ýerler, gyýy maşgalar utjak bolup durma Ýene- diýip gürleşdik. gürleşen sağa dursan sen rahat etmeýär da şu wagt. Eşdirmek ýa-da takdyrdyna. Diýär, Suhan oglan dur, men näme diýär da, men bilen gürleşen ýok hiç. Bolýar. Onda näme? Mehribanlyşlar şeýdän bir ikinji şertime de geçen. Hatamyda bir not. İkinji şertimiz ýürüýte bizi körpeje bağlajyklamagy unutmamyz. İkinji şertimiz
sırlı sual şert. At koyduk yürüttük. Yöňede ýurt planşet dur. Şu ýerde surat ba. Surat açýas. Näme? Eger ekranymyzda iýleşmeden görürler o suraty. İki tane surat. İkisem şu bir surat. Biri Türkmen wagtyla mailmegden şekilde düşürülen. İkinci surat bolsa, birinci suratda yetmeýän bir näçe bölejikler aýrylan. Bir näçe bölejik aýrylan. Siz bilmeli, kim ilki bilse, özüm aýdaýyn. 3 tane bölek ýetenok. Şunu biljek bolmaly. Sırly sowal. Şeýle de şertimiz. Kim çatrak jogap berdi, şoňa da burutuk berýär. Ýöne sırly sowal şertimizde ýene bir görnüşi bar. Onu mäder şu suratdan geçenizden bileriz. Şertimizi düşünekmi? Siz hem düşünmediňiz. Tomaşa diýip hem de düşünersiňiz. Tomaşa diýip bätleşer sırly sowal. Onu planşetler alıp bilersiňiz berinde. Birinci surat. Şurada zat yok. Hani? Ne? Bersi boş, bersi bak. Not saklayan hesap arkası yok diýdik. Mukam topar bille birincini ýakyn edip bilýän diýdi. Aýagy ýok mikrofonum. Edilýärdi mikrofon Anladım. saklaýanyň Ha, aýagy ýok. ayağı yok. Bir bol ýene üçüncüni birini tapsaňyz şonu da burutuk gidýär. Üçüncü mä görnüp dur. Görnýärmi kara diýänmi? Görködäýmän taňyzly. Görnýär. Hoja etmeli. Ulu zat mı kiçi zat mı? Onun için Ahmet sahip kellämi daýan Ahmet dur diýip bar şu tane. Urzat kiçilatmy? Ulu mu? Kiçirak, yok kiçilat diye. Ha, kiçimi. Ay yok. Ortaço. Hizmetimizden madır. Geliniz mi? Owunç, kömek edäý. O da ayak bilen bağlanşykdy. Belli bir tuta hesaplar var, mikrofon var, not saklayan var. Yine şunu hesap şoň. He, bir gitaraçy. Tadan Oturujun ayak. Edilýär. Gerekler. Yerli topor, gitara çaldyryň, gitara çaldyryň. Tadan oturan oturucunun bir ayağı yok. Tapdınız mı tağa dursun? He, ho. Yukarıdan ayırtmadan. Edilýär. İkinci suratın. İkinci surat garaşyň etdi. Inni iki tane şertden ipdiga. Sırlı sowal, bula birinci şertimizin sırlı sowalyň surat tapdy. Innik şert. Ýat keşligi, o ýat keşligi ana diýär. Meselen nähili? Yan kıyalı mı yine? Yok, ýöne ýat keşlik. Diňe ýat keşlik. Nähili? Meselen siz bir topor, meselen aýdaryň çaýnak diýär. İkinci topor gaýtarýar. Çaýnak, käte. Üçüncü topora geçti. Çaýnak, käte, süýjü. İlgirekde şowurtady bire geçirip durmaly. Düşündirbildinmi? Ýöne inni saz guralları aýtmaly. Meselen siz belli bir saz guraly aýdýaňyz, siz şu saz guraly gaýtyrap öz saz guralyňyzy goşýaňyz, ilgirekde kim tä ýanaşyň köpelip gidýär. Her gedek öz saz guralyňyzyň adyny goşmaly. Düşündirbildinmi? Düşündirbildinmi? Nawa. Saz gurallar gaýtylmaly dälir. Topar bolup ýarşmaly. İlgilerligin wajypdyr. Kim belli bir ýerde ýalňyşsa, dogry birazjyk pikirlenip, sägenip bolar ýöne ilgilerligi ýalňyşmaly däl. Düşünipmi? Sulhan düşündiňmi? Onu ünsüz tomuş edýär, dinlemeli, iýleşe sözde değişti, sırlı sowal şertimiz dowam edýär. Ýalňyşyna da tu aýramyz. Diňe bilen utup goşýar. Onu ýerli topar sizden başlaýar. Başladım. Men gatnaşak şu bätleşige Hatice gatnaşak. Hatice mi? Şeýle mi? Onu hiç aýdaňyz yok. Men ýat keşdim, gow däl. Ýerli topardan diňe Hatice gatnaşýar. Şeýle mi? Bolýan şeýle. Ýeti goşuly bilýäňiz, howa kömekleşmeli. Men kömekçi. Hatice gatnaşýar, öyle haýjy kömekleşýär. Bu toparda ikiniz gatnaşýar, dogry dälmi? Ýene fasat ýatkeşlik ýerlerini bilmeli. Ýerli topar başlaýar. Skripka. Dutar. Billah etmeli. Skripka dutar. Aha, skripka dutar. Aha. Skripka dutar. Gitara. Skripka dutar, gitara, fleyta. Skripka dutar. Fleyta kıcak. Ýalňyşdyňyz. Şeýdi ben ötün sonra ýaz, ýene burutugy bir göni elette mukam topara geçirýär. Hatice. Geçirýär we hatamyzdan bir boldy. İkinji şertimizde bolýar. Ýani geçýär. Onu daýaly. Inni daýdamyz ok. Inni daýdar. Ýene suraty gaýdyp gelýär. Mümkin bolsa suratyny açyp bilersiňiz. İkinji suratymyz bar şu taýda ýörýär. İkinji surat, hawa. Kuýdeli. Şurada bir kıyda var berde yok. Berekellam. Näme diýär diýär ýyleşdim. Maňa da aýdy oturýarlar men. Aha.
Aha. 3 tane bolmaly mı? 3 sanak bolmaly. 3 sanak bol. Bey, üçüncüye bol bilecek yaratayım. Birine taptık. Şurada bir kıyda var berde yok. Biri kella mukam toparayam ikinci orta koyun belli. Yine biri galdi. Ona Bir bir yaşam birini tapmadık zaten köyden neredeki yok dedi. inqirada ortarda nikahda durunlar. Mesela mine. Neştayda kuydu berdi yok. Ne? Yukarıda yok. Görmedim sana. Şarkıda var da yukarıda yok. Hatice, sen hemme da sen bilip gelen şu var. Kömekçi hiç çelip kömek eden o. Yine bir suratımız sağ böyle diye. Aşağı şehirden ha. Onun bildiler. Ha, şunu bildiler. Onun bildiler. Üçün suratımız suratın sağ ve yukarı böyle günne yerleşiyor. Ştayda diye. Sağ ve yukarı böyle günne. Sağ ve yukarı böyle günne. Yani kim birinci biliyor? Şunu biz için kılıklayayım. Sen bildiniz mi? Bildin mi? Sağ ve şu pencerenin aşağında bir ulu var, ulu kuyuda var. Hava. Ondan iyi. Şurada. Hani? Ha, şu surat yok. Surat kıydan surat. Hey berekella billi. Sağ kırık böyle de kuyuda dururlukan bir yerine suratı var, şekli var. Kuyuda çekilen şekli var, bir yerine olsa yok. Bir yerine olsa da yok. Tuvaleme bu oyun tüy suhan hakena lüfa tuvaleme. Surat kes olacak diye. Surat kes yatmağa taş ediyor. Dur ne buyruktan aytmakla geç oturuyorsunuz da. Be. Oynadı. Ya boldu. Tuvaleme bu sırla varmada da tuvaleme yine belliler. Hatamıdan umumi şu an 2 1 oldu. Şu an hatam umumi netice olunca 2 1. Onda näme? Devam edýär. Yeni ýankyýalyk saz gurallar. Yine ýat geçlik bar. Indi bu gedek. Indi tembilmece kordoqyn gatnaşaýynmy? Ha. Bilir bolýar. Bolýar. Bu gedek mukamda başlaýanyp düşündiň ýankyýa. Indi Ya ýankyýa. sağ vurarlar mı? Yeni sağ Sağ vurallar. vurarlar aytsak bolýar. Tapaw diýok. Ýalňyş ýançak İyi gidiyor. yani. Ha. Onu Tuhan tagadyny başlatýar. Dutar, Dutar qıcaq. dutar gıcak skripka. Dutar qıcaq skripka fleyta. Dutar gıcak skripka fleyta dilli tüydük. Dutar qıcaq skripka fleyta dilli tüydük. Ödün kıyılmış. Gitara. Dutar gıcak dilli skripka dilli tüydük. Fleyta deydi mi? Fleyta. Yanlıştınız. Bu gitara deydi. Gitara deydi. Gördüğünüzden bir kolla işlerini. Var, üç göz kolla. Pinnen ne oldu, pinnen ne oldu. Şey açılmalı atı böyle. Billi. Hatice, berekella. Burutuk. Hatamızdan 2-2. Şu var. İnni yine de ikinci suratımız var. Mümkün açıp bilersiniz. Açık, ana, yine. Kuş tepti. Kuş tepti. Meşhur. Sanat parlan biri. Ya o meşhur sanat parlan biri. Neme? Ştayda bir gıydı yok. Bir gıydı yok. Bolýar. Birinci şu hafta näşdili utugy men näme? Tayda da bir gıydı. Mukam. Aha. Awa. Bir gıydı otayda. O tayda bir hay gıydı okudymy? Ne? Doğru. Indi kim ýa-da bize şonu bir tutup berýär. Ana berde de bir gıydı. Yo tayda bar. Ana Tegelekte bir gıydı yok. Ona heriňe bildiňiz, heriňe de bir tutup berýär şu. Indi üçüncü etapy tapsaňyz. Şoda üçüncü şerte bir tutup artykmaçlyk bilen ýa-da gidýär. Be, nirde ka? Ne? Ne hani nirde? Kim? Yok, al yar. Niresinde bu? Ben ne bile nirde? Borum bilecek bol en sonki. En son suratymy sırla var. Şurada 2 saniye bir. Yo, aýtdym, ýöne şonu aýtdyrmadylar. Bir gede aýtdym, bir gede burtuk berýär. Hatamydan 2-2. Gidip takdirler yani. Aha, ne tak? ana bir oğlan. Hani? O der. İkine de bad, iki suratım şo bir surat. Men seýsäňiz. Kuş dep taňy nädip taň edilýär? Gonç kömek gidip dur. Kuş dep taň nädip taň edilýär? Tegelege düşýär, dogry dämi? Hava. Indi tegelege seretmege haş edýär. Taňçy oglanlar. Gönüden gönü kömek edýär. Tegelenip kuş dep ýan taňçy oglanma dur. Şo taýda näme ýetenok? Hemme de yetip dur. Gön suratı iki bölümde çep bölüğü teredeydi. Gön suratı iki bölümde çep bölüktü. Çep bölükteki tanç oğlanlar. Kim mi adam yetip durdu? Yok. Ahmet abiyle ayrılışmadı. Şert sayından. Ödem oğlanlar ha. Ödem oğlanlara değişti.
Deňeşdirin, deňeşdirin. Bir-birden oglanlar görüň, bir-birden oglanlar seredin. Oglanyň töweregine seredin. Kölege mi? Bilemok. Yani. Vay ben gülüm. Şöyle vay hem gülüm diýmen la. Töwereg gatnaşyp billi berekella. Yani Men bildim erje bilemedim. Kiňede de şigede Bilmeden aýtdyk. deň aýtdyk. Bolýar. Radyraşýa makaden iki tabarada burutuk berýär hatamydan 3 köp sag bolun berekella. Yürü garderman, hadi ukmana näme diýen? Beýdi gorkulmagan men beýtmäň. Enta ýene gepleşip 3-nji şertler. Berekella diýjende tarafa barmazdan, hatamydan 3-nji şertte geçemizde 3 hasap bilen berekella ýyllar we mukam tapar deňleşdik. Kyn ekenmi? Şula kıynak düştü. Gyzyklam bolýar diýen, Hatice. Ha? Tuğan, asaçda gaçyp, ha? Gyzykly duýgularymyz bilen 3-nji şertte geçýär. 3-nji şertem bilýärmi Tuğan, näme? Näme şert 3-nji şertmi? Bilen hadi. Kimke? Howa kimke? Ýurdumyzyň belli bir meşhur aýdymçy ýa-da umuman medeniýet tutunup işgäri. Şoňa bir suratyny şeklini görkezýär, şonu biljek bolmaly. Ýönesi bar. Öňkörün kimkäliňe bir aýratyndygy buňky sarmazda şu wagtdy ýyllar meşhur medeniýet tutunup işgärleriň çağalyk suratlaryny görkezýär. Çağalyk suratlaryny görkezýär. Şondanam şu wagtdy ýyllar aýdymçylar tanajak bolmaly. Düşünüpdimi? Şu wagtky meşhur medeniýet tutunup işgärli aýdymçy taýdanly aktyor alyp barış tapaw diýip. Meşhur aýdymçylarymyň medeniýet işgärliň çağalykda suratlaryny görkezýär. Şo kimke? Şonu biljek bolmaly. Inni bilseňiz de hezir edip burutuk berýär. Bilmeseňiz hezir edip tüýüz begenjimden ýarjy gorup utuňyzy aýyrýar. Bolýarmy? Onu şertimi düşünüpdimi? Şertimi düşünüpdi. Onda mehribana size düşünüpdi bolsa sen institut tomaşa diýär. Çekilmeler, gaýtan ikramy çekilmeli de tomaşa etmeli. Kimke? Siz bile. Onu birinji surat açýar. Institut tomaşa diýär. Başlyň. Sereden sokan. Paragat. Anyk jogapmy? Anyk jogap. Anyk jogap. Paragat Amandurdy. Amandurdy. Radyşama diýje. Hawa. Türkmenistan'ın halk artisti Paragat Amandurdy. Jogabym diňe howo diýmek galýa. Howo Türkmenistan'ın halk artisti Paragat Amandurdy. Hiç ütgemendir. Ütgemendir diýene ken. Müşahidik men bulaşma diýen. Şuboýdy gaş ütgemendir. Şeýlemi? Öňkol şol öňkü Paragat Amandurdy. Berekella diýjenýät mukam tapary başlyny. Innik suratymy tomaşa diýär. Oğlan gayet. Oğlancık. Şu wagt oğlancık bu wada görmeli ýigit bolup geçişdi. Ahmet Ahmet kim Ahmet? Azat dönmezmi? Anyk jogapmy? Halk artistmiş şu wagt, näme atgadan mı Yok. ýaşlardan mı? Yaş belli aýdymçylarymyň biri. Yaş we belli aýdymçylarymyň biri. Hiç alp bilemem. Adam üýtgeşik. Ütgeşik. Üýtgeşikrak da. Üýtgeşikrak ady. Ya goňç begençe Suhan ýen ýalyk derlerdi. Orab ýen ýalyk der, Ahmet ýen ýalyk der, kategoriýalar. Goňç ýen ýalyk der, Polat ýen ýalyk der. Baýl ýen ýalyk der. Eldar. Näme der? Eldar Ahmedow. Anyk jogapmy? Gözler hindilem gözüne meň dakdy. Aýdan min daýan edes diýme. Hatice anyk jogapmy? Näş anyk jogap diýen. Ana men sana näme dogry diýjek bolýan onu diýip bilemok. Dogry Eldar Ahmedow bu aýdymçy ady. Berekella gözlerine tanydyňyzy öýdýän ha. Berekella. Gatdy dogry. Dowam edýär. Soha institut tamaşa edýär. Başlyň. Kim kağıt? Ýaşaýdymçylardan mı? Awa, belli aýdymçylar. Bir diýetim ýa-ni çekinýän. Çekinme. Begenç. Degenç Çarif diýjek bolýan. Aa, Ya degenç başga aýdan degenç. tamam. Şamqa. Bir hili. Berekella. Anyk jogapmy? Hawa. Anyk jogapmy? Meň diýem şoň. Şoň oğulcu var. Eýdir şu da. Oğlum görmädim. Men gördüm. Onda Şamqa diýen. diye. Anyk jogap kabul edäňmi? Degenç. Degenç Çarifmi? Degenç Aýtmaýan any. Begenip utuňyzy goşardym ýöne hevledip içim ýaryp gelýär, aýratym gelýärdi. Ötün sorýan.
Bütünüz aýryat ne dogry degen şarif däl. Gowy kömek etjek egerde hyzmatdan peýdalasaňyz hyzmatdan peýdalanmaly. Durdu. Kömek edäsmi? Kömek edýänmi? Esasan bu aýdan aýdymlary halk aýdymlary aýdýar. Edem ýaş aýdymçylar Hadar deňdene golay güýçmeli bir aýdymçy tanajak bolsaň. Be. Soňky aýdymam meselem şekil aýdym gidýär. Dağlar diýär. Merdan Nurgul çymka. Anyk jogapmy? Dağlar wasp edýän. Merdan birazcık gaşy ýogynyrak bir hili nemerak görnýär-de bärde. Öwü diýär dağlara gideldiýärmi? Öwü dağlara gidelýär bolsa Merdan Nurguly. Anyk jogapmy? Merdan. Anyk jogapmy? Merdan Nurguly. Ýöne hiç Başka kim aýdymçy bar? Bar belli tanal ya wak bu mu diýjeň adam bilýär. Aýtdym, Balkan tarapa has goly, ýaňdan diýarymyň ýeňinçi hem boldy. Şu adam talip. Şu adam talip. Aýtsak haýtynda aýdyr. Ona Talip. Merdan talip däle bu wa. Näçe? Talip. Merdan Nuruli Türkmen Döwlet Medeni Institutyny bilim alýan şu. Şular aýdymşym şu taýda. Belki Merdan bolmagy mümkin. Rani me aýdýar şol aýdymlary. Rüstem Halif aýdýar. O da aýdýar. Şol Rüstem şekil Halif. aýdym kim? Ýöne Rüstem Halif talip däle. Näçe? Talipmi? O da talip. Onu Rüstem Halif. Hawa meňde daýdan. Men mukata porun kabul etmek isteyen radyolaşım birinci Rüstem diýdiler de. Bolle. Anyk jogapmy? Şo mu kana diýen o? Tuňmadan howa tanýam Rüstem hality. Howa diýdiň. Ya şo Tanamasaňam utup goşaýyn, bolýar Rüstem Halit diýär buňa. Balkan tarapat bola ýanan diýarymam ýeňejetin. Türkmen Döwlet Medeni Institutyny da bilim alýar. Hiç ilmeňden o. Şekilli aýdym, ana şu şekilli aýdym. Şu ağaçlar meňde ýa. Hawa, dolary dağlara diýär. Şol aýdymda ana berekellah. Işnelende dowam edýär. Inniki Ýetme bu. hawa goýjar. Dememi. Gödele wezi var. Anyk jogapmy? Şular şey dedi. Ne çalım ediyor? Şu kahar teredi şu. Atkadan artist mi yaşlardan? Hayt taraftan. Atkadan. Gödele gözü var. Gödele wezi. Anyk jogapmy? Ne için için beydiyen? gödele mesela gödele. Ne için? Tevam Mingde için. dur. Mingde. Yok gödele şu gödele. Yer bolýar. Uly Gödele for var. bilen gödele gödele diýdi, ýyly topar bilen hey, bolýar. Goşaýan utuk bolýar. Gödele gödele Türkmenistanyň atkadan artisti Gödel Öwedi bar. Berekella bildiňen Hatice Tuğolany. Gödeliň ýakyn muştaklaryň biri öýdäň. Hawa gödele muştagy. Dowam edýär. Innik suratdaky bileni diýişgär kimkä? Tehwet. Dämi? Tehwet Kasim. Tehmet Kasim. Anyk jogapmy? Tehmet Kasim. Şöyle olju var biz nime qyydymydan çağalar bagına bile gatnaýarlar. Eýdir şoňa meňde. Hava Tehmet Kasim. Ha o şu. Berekella. Ýyly topar tiýip jogap berýän benim tiýip ýöne utup goşup durman bolýar. Berekella. Dogry. Tehmet Kasimov. Bu aýdymçy. Onda näme? Dowam edýär. Inniki şekilläkiler kimkä? Gülşat. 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 Anyk jogapmy? Berekella. Mukam toporun kabul edýär. Gülşat Edil Kurduba. Geyzala. Türkmenistanyň halk artisti Gülşat Kurduba. Dowam edýär. Başmy? Ýene surat açýar. Ine. Şunam tanaňyz ok. Kimay. El jagadyna şey dip durşy bir ýamança çağa meňde ýa. Bir nämeymiş. Tümemen geldi. Tanaýmana şunam näme tanama. Hayt taraftan bir. Ne hayta. Ya arkadanın şey diyen masomat yok. Belli belli de medeniyet sonu diýişkä. Aýdymçy dämi? Aydım ha aydan o. Gowanç ödüň däller. Ne şunu gördüm. Hani ya. Alp barcı mı yatağdan ne olmalı ha? Medeniyet sonu diýişkä diýip jogap berdim. Yok. Aydım çan der. Onu alp barjorda gowanç sen bolýan onu. Ne diýär? Şöyle şey dip dur. Gowança ýöne gatty meňde nagan. Ýöne burnu bärde kiçiräk bärde olarak. Ardy kiçiräkmi? Benim ağda kiçiräk bärde olarak. Onç ne yatağdan ne maydaydı? Hadan ne der? Gowança meňde ýa. Aktör. Yo şu Alp barcı mı?
birine mingde diýen şu wagt ýöne aly bilem o. Kıvanç Alpar değil mi? Vay neme Aktörçülüğü medya, Dur. aktörüm, Alban var ya, aktörçülüğü medya, rejissörçülüğü medya. Oğlan. Beýmurat mı? Beýmurat mı? Kim Beýmurat? Alparjy. Alparjy Beýmurat. Beýmurat. Aňyk jogapmy? Ay yok Beýmurat adar. Ya Kıvanç sen özüň bolmaly ýa-da neme meňde kim taşala olan? Anna oly. Şoňa da meň şoňa Ana da uly täşrif. täşrif da meňde ýa bir hili. Ha? Aýtdym, aýdymçy däl. Tadannaçylyk edip diýeni. Tadanna boljak bolupdy. Tadanna boljak bolupdy. Çalya. Men çalýan bar. Aýdýan men. Tadanna boljak bolupdy. Şu Anna oly Bolmady. täşrif. Gitara da çalya düşür. Aktörçülük edýär. Aktör. Çara rejissörçülük edýär. Gelmiş şoňa Kıvanç diýäýeli. Kuwanç diýende. Hakykatdan hem taňa da mingde ýöne. Bol birini mi depeňiz, ol hem utukka goşaýy aýyrjak men. Şu aýyrmaňdan gorkan bile kabul edäýeli şonu. Aýyrma. Kimmi? Mamada geçýär. Geçen aydınny. Bolmada geçýär. Türkmene wagt işleýärmi? Ya talip mi? Türkmenistan'a Alp job işleýär. Türkmenistan'da mı ya Türkmenowada mı? Türkmenistan'da. Beýdiýmede. Yani Türkmenistan'da Alp job işleýär. Teleylimlerde görünýär. Men Kuwanç bilen. Anyk jogap men şu topar bilen düşünşeýin. Awa. Hava. Ara goýdum ben. Tungorayna ta. Utun köpelip bar ýa-da. Hat köpeldi. Dogry, Kuwanç Melaýew. Bu Vay be. Alp Kuwanç Çaraja Anladyşyň güçlü kenme. Çaraja Alp eden bolýar. Tuwele be. Onu devam edelim, tuğreme. İn kıyın için tuğra döydüyen, bu iyileştirmeye her bildiler. Tas ökülacak korktum, ben bilmedim o zaman. Devam edelim. İnne tuğra takip. Medeni dişkari, başını. An. Vay. Topacı. Hani ýakynda. Bezmi oglan mı Kuwanç? Kıyıcalar. Ýakynda da. Aydınç mı? Awa, aydınç. Dem aman Aman sultan. Sultan. Aman Sultan. Anık çoğat mı? Hawa sura Anık tadykdy çoğat mı? maňa hawa. Aman Sultan. Ama Sultan kul murady var. Berekellah. Hanımla yeni bir surat açýar, başını. Aha. Vay durdu. Anık çoğat mı? Edil şu ýüzü goýulan ýalla. Hiç yüklemendirme. Hiç yutkemenir. Durşamaydık durdu yani. Ey durdu. Başka vaat yok. Çekileşim onu berekellah. Durdu. Bu aydımçı diye. Berekellah. Yeni bir suratımız var. Şuna bana aile. Sebebi yürütü haşet aldık da suratlarla şunun için görüp koymadan da bilmesinler. İlk sonku cemleyici çekileşikli suratımız. Başını. Aýtyna teretmedim. İlmi tiredim. Üç tired yap. Ne yapsan onun nura. Şunun içinde iki tane meşhur aydımçı var. Şu wagt aýdýarlar ha? Şu var iki tane aydımçı var şunun içinde. Arkadana Yok. tanimal. Tanıma. Belli aydımçı iki tane. Hovluk mazı tiredim. Qarayagan. Bilemok da 3-4 gün beri buluşamız ama iki tane belli aydımçı. Ýaşaýdynçylar. İktem sınıftaş. Ve Kuwanç o gitçikge. Kim bu? Kuwanç Recep. Anık çoğat mı? Gitçikge. Şoňa Anık meňdeş çoğat mı? gerek. Bilemok. İktem sınıftaş. Onun bir aydımçıların biri şu var Türkmen estradamızda Aha. ay dayu aydımçıların biri diýsem bolsa sport bilen go meşgul olan aydımçılar ön gepleşmede gatnaşypdy. Dayu magatdy. Ondan dayu aydımçılarım var hadi. Onu şu yerde hormat mehman iyileştirmez restorandan teklif geldi. Gat udaga çekecek. Bunun şu oğlanını görmek. Häzir bir görkö diýär. Şunu tanajak bolar. Şunun içinde ine şu kim bolýar? Şunu tanay. İkinci inem görködüm. Kimin tymda ikitiniň taýt. Kim Bolýar. Şu bilen ikincini görkö diýär. Ine şu Ulam İktem tanımalardım sınıfı. çime. Oo. İki. Şur bilen birlikte sahnada her bayramçykda çykyş edýär. Ha, iki. Yok. Iki bel. Be. Aýtdym bire bir daýy aýdymçylaryň biri gepleşmede gatnaşyp Halka agar aýdyp daşym götüripdi biri. Agyrda. Biri gepleşmeden gatnaşmady. Ýöne şu bir näçe gyýdatlary bar. Gyýdatlaryň bagyşyk aýdymlarym bar. Bir aýdymçyňa gyýdatlary bilen Haýsy ýollan bagyşykly. aýdýar? Ha? Haýsy ýollan halka aýdýarlar. Halka aýdym aýtmagy da okuyuplar. Baýna esasan teleýiliniň üstü bilen estrada aýdymlar kasy köp aýdýarlar. Bir näçe aýdymçyň atlaryny tutduňuz. Ünsere otursaň hemmem bir ýerde ýaşaýan as şulaň. Hemmem. Biri Ahmet Atacan. Şu Ahmet Atajanov mu?
Ele kinem görkez. Ele kinem görkez. Bal gowunç Ine. Ne orta arada duran oğlun. Qıyr atları bilen bir näse aýdymam bar. Qıyr atları bilen. şular Rahman Hudaý berdi fa. Beýle kem ana jep barahan geçiren beýle. Düşürýär. Şona birine meň dediýän men ýaqtaryny. We Perhada Taif. Ana Perhada Taif. Anyk jogapmy? Hawa, şular Perhada Taif. Meň beýe Tutup hawa. goşýar. Ferhat Ataev. Beýle kinem Bildiler. geçir. Qıyr atlaryny wasf edýän aýdymçy. Şu adam bir aýdym, şu adam aýdýan kim birinjam şu adam tutsa, şu mutuna ýa. Yok, aýdym adam aýtsa. Aýdany. Köplenç bir şekil aýdymna bir teoriýany awada da duşýar. Rahman. Anyk jogapmy? Awada Awada da aşyk bolýar bir teoriýany. Rahman Ahman anna şol. Hudaý berdi. Doçundan men jogap berişiňe de öwürlük Yok, ber. ben aşık men diýip aýdýar, awada da duşup men. Anyk jogap. Rahman. Alaýar, bolýar. Anyk jogap diýär Rahman ýalar. Awada da başga aýdymçy ýok, ýaryk duşar ýaly. Men dogry ol şekil aýdymda da Rahman aşyk bolýar. Ine de şu aýdymçylarymyz Ferhat Ataev hemde Rahman Hudaýberdi. Ikisem tymtaş, berekelli. Köp sag bolun. Hormatly mehmanlar, şunu bilen 3-nji eltmeden jemleni, 3-nji eltmeden jemlenen bolsa, muman gepleşmeden ahyrlakda. Onda näme? Bir de oturluk. Ne üçin? Men oturluk mu kaptyan? Ne üçin? Uttu mu qadiýan körpeje barjyklamady. Suhan atdy ya ikinji şertimizde tuwleme yaman Suhana atı berekella ken turak keş bolar. Yok man özüm şekilini tapmak kıyım. Özüm tapmadım ya şeklini ahiri Ahmet aýdyp berdi bana. Ondan hem aýleşler näme de bolsa bäsleşik elbetde ýeňje molmal utulur molmaly. Utun bolsa hatamyz. Ýagny hatamyz ýaňyşmady ýaly şu ýerde belläp goýdum. Hatamyz netijemiz 16 hasat bilen ýyllyk topar tuwleme berekele. Bu ýakdy. Bu ýakdy. Tuwlem. Siz durupsun. Erkek ýet gözünde durýar da. Haşitdirler ejeti görmäke Suhan gelýär. Sen oglan qyylary öňe geçirmeli. Tuwleme hakyky ýigidin mahsus häýetdir. Hatice näme? Bir utanýarmy? Yok. Näme boldy? Degene oklu. Degen. Köp sag bolun. Gepleşim ýene bir gatnaşyň üçin diýen gyzak çekileşik beýleşikmiz. Eletini kiçirak teklipleriniz bardyr. Mümkin bolsa gepleşik hakda haýt şert hat göňü beradi. Mümkin bolsa hadyrsyň. Men aşo ýanky turatly neme ýok nemelerini tapmaly gepleşiňde ikinji şertiňiz şonu gowurdum. Hem şeylemi. Şonu gowurdun ha? Onu indik şertimizde Ahmet'in kelefon alıp köprak şunu turatly düzürdürs. Onu asyl Men birinji şerti gowurdum. şekillaydylar ha. Hemmesin bildimi tuwlemy? Ha? Kim haýdan bilse şonu gowar men üçinji şert. Men olsa men hemme şertim var. Men gowurmaýan şertim ýok. Özümiz agyjy saniýet. Köp sag ýeni bir ýollar. Jaňa sawatyn kiletidir. Maşgulagan abadançylyk, ekip bola gelecekde arkadaşlar ýurdumyzda, atyda paragat ýurdumyzda körpe baraçyklanan peygamberlerden bir bagtyna üstünliklerini gowanyp diňe bir şahatlykla günüňizi geçirmäge arzu edýär. Eletde siziň ýerine getirmedäki aýdymlarym ýurdumyzda uludan toýdur bayramlar bolýar. Her bir toýdur bayramlarda o adyňdan belentdi. Ýanyň mümkin oda gepleşmede ahyrynda bayramçy kutlaýanlygy eletde iýleşmede arkada prezidentimiz taga dursun. Ulyga ýollama taýy edýär. Başlaýyn. Guwançyna gepleşiňizde çağıraňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Ulusçylyklar arzu edýäs. Mehman arkadaşymyzyň saýasynda her bir türkmen ojagyna Arsgal döwlet agdybirlik bahtiýar durmuş arzu edýän goýmundan ömmeýlek ýurdumyz güllläp össin, asmanymyz parahat bolsun, asuda bolsun, ýurdumyz parahat bolsun, çaçyklarymyzyň güler ýüzleri solmasyn, belent başlary aman bolsun. Bize şuňal ajaýyp durmuşymyzy, bagtly durmuşymyzy sowgat beren mehriban gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, belent başy aman bolsun. Köp taýdan taga dursun, arzularyň hasyl bolsun. Elbetde ilmedamada şu arzularyň hasyl bolýan ýurduny öýt maksat muratlygy etmegem arzu edýär. Ýyly topary Leyha Hatice başladı. Hatice'm ikisine şu bir gün çıkarttır da doğulanyny. Ya erkek doğulanyny Hatice'm. Berekella, berekella uzak ýaşa, gutly bolsun. Goja sogat boldy, daha ýeňi bolan. Goja sogat boldy. Ya onam kim sogat etdi? Suhan sogat etdi. Ya tanıştyrma sogat. Kim goja sogat etdi? Masuda ýurtda elmedama gülkülüň sesi ýanglanýar.
Biz ähli datlan gadyr bilmeýän ýurtda ýaşaýat. Hasan bir medeniýetimizin, tungatymyzyň gadyr bilmeýän ýurtda ýaşaýat. Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun. Elmedama çağı ülkeleri ýanglanyp dursun, toýlarmy toýlaşsyn. Köp sag bolun. Diňem arada bolgan tatyl bolsun, maşgalaryňyza badançylyk işiňiz üstünlik arda bolýar. Aýdymçylyk edip geljekkä. Lukman aýdymçy bolay, ýa? Hem lukmançylyk edip hem käwat boş wagtlaryň aýdymçy aýtsagan bolar. Ay ýok. Seni ejim hakym tarapy geçýär ýok diýen aýdana. Ecevaydım çoğulya hem yandan. Dikimçilik etdi. Ejen şey diýär, tikinçilik etdi. Otadan şey diýen gelýär, 20 euro dötün gelýär-de, näme de bolsa. Maşgalaryňda lukman ýokda, lukman baýurymyzy 20 euro dördi. Käwat kelläň ýa-da gelýärdiňiz öýge. Onsoň şonu lukman gerekde, şoň üçin gyýdyňyz lukman bolýardyňyz. Köp sag bolun, elbetde gurky elbette yurdumda ýanyp dursun, çağajyklaňam, wagtlar ýanyp dursun, köp sag bolun. Mehriban ýeşil ýa tomaşaçylar sizi unutdymyz. Getmişimden ahyryna gaýdyp gelýär, tomaşa diýen iýleşme tize. Getmişimden geçen sananda kiçirak sual etdik. Ýani şu ekranda görýän aýdymçy kimkä diýipdi. Bilen iýleşme bar. Bire Daşul welaýatynyň Könürgenç etrabyndan Tirkiş Rejepow, ýene biri bolsa Ahal welaýatynyň Akbuday etrabyndan Ogultaş Gurban Niýazow. Ikinji ýemeden Gutdaýat eýleki tomaşa diýen iýleşmede işiň atnaşmak ardy bolýar. Ýeňijileň ýeňiş baý şu bilen aýdymçyňyň şulaydymy diňleň lezzet alyň. Mehriban ýeşil şekillaydymy tomaşadan bolsaňyz, bäýtleşat gepleşimizde tomaşa etdiňiz. Özüm gepleşimiziň soňky sany. Gynnatak da soňky sany. Beýdip gaty gynanmalar, soňky sany diýdiňiz birinji mewsimiň soňky sany. Edip bolsa gelecekde asalymdan täze studiýada ýürüte ikinji mewsime bäýtleşat gepleşimiz ýürüte kämilleşip täze şertleri bilen, täze pikirleri bilen, täze mihmannamyz ýöne
Siz hökman bir de gerek mehriban iyileşmez. Tan ulgam arkaly 05 04 gıýta telefon biligimizde näçe kän teklip uğratsaňyz, sizin uğraýan tekliplerinizi, towarlaryňyzy, pikirlerinizi gözegine tutup ikinji mögüsüni taýýanat. Şoň üçin enten tekliplerinizi uğratmaly, biz size garaşýar. Bizim şu protokolda şu bayramçylyk bilen çadary goramaň halkary güni bilen ähli körpeje perdentlenmedi, şu ýurdumyzyň geljegi bolan körpeje bagladyklamadan giň dünýä garaýşly ähli bagatda ilmli, bilimli, terbiýeli ýaşary ýetişmekler üçin ähli şertler we mümkinçilikleri döredip berýän Gahryman Arkadamyň formaty prezidentimizden şäkdir. Sağoltymyz aýdýar, hormatly prezidentimizden jan sag bolsun, ömür uzak bolsun, medeniýetimizden soňatymyz hak goýuny Gahryman Arkadamyz ähli bagatda işleri diňe rowaşlary betelmegini ardy bolýar. Mehrimanlar, siz bilen hoşlaşýar. Uzak wagt däl, az salamdan, az wagtlardan görüşip ikinji mögüsümde ýöne siz türkmen wagtlaryny tomaşa etmeli, biziň bilen galmaly. Hoşta bolun, nowatda tamamda görüşýänçä, hoş wagtyňyz. Jan sag bolsun, köp sag bolun.